Döw. Düýnki iki jezamy bersene sen nä şonýa jeza etýäň moweli. Bolýa şo bilen raşod onda bormy erkek ýaly düýnki. Ýene biri galdy ýene biri galdy. Ýo şony raşod et ikisini. Näme üçin? Hakymy ber diýýän-ow. Hakymy ber-ow. Adam närazy etme. Hakymy bermeli. Adamyň hakyny bermeli. Hakymy iýme. Meniň götüm ber diýe. Bak, nememi ekran like chat. Bor bor Eziz kakam spasiba. Ha, hamma. Hemmäňiz bile üç açyk oruň. Düýeçar reklama waýn düşmäne neme edelimi? Bile düşelim wideo. Bolýa bolýa dos. Boldy Eziz kakam sag bol. Ha? Şunuň bilen, şunuň bilen diýýän. Bolýa dost diýdim-ä boldy, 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 arkaýyn bol. Alla ýala ýa bolýa bolýa. E, erkek gel bir zat sorajak körpe. Gazanýan puluň näme etýäň TikTokdan, efirden? Ýokdy bar. Näme sorag bersem kamay? Ýa, ýa abisnara berdim. Puluň näme etýäň gazanýan? Efir TikTok. Maşyn, maşyn, maşyn goýberýän, diňe satlyk maşynlar. Näme maşyn satýaň? Sen hiç reklama da goýaňok. Näme üçin goýaýyn? Klientim ýetik. Sanyňa bir 3 aý bäri efir etmedik, maşyn alarlyk pul gazandan däldik ä, şony ýap puly köpmi efirden? Aý siz köp efirçi dä siz. Üçikas! Gyzlara berýän. Heleýim ýok. Heleýim ýok. Näçinji ýyl özüň? 91. Toý ýokdy fan. Profil hoş geldiň dedem. Üçikas! Evet, daway utup alyp çyk. Oýt. Bas bas bas. Öýüňken düýn unutdy bir koýun. Senden hem geçer. Spasiba şu at şu at. Bas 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 bas. Üçi kız bas. Like patlatlar ekran like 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 like. Sen üçi kız şu at. Üç at, üç at, 20 sekund gaýrat ediň. On sekund, üç x, şu at, şu at atmasaňyz bolanok, chat, üç gaty. Daway. Bile, eee. Bir gelse oturup duran bol. Otural! Bas! Turan spasiba Kazyf Turan. Köp köp minnetdar köp köp. Şuna mutsam raşotdyr ondan soň geçýäs. Dogmy? Bolýa. Haraşo. Bas. Turan kakam Turan kakam ma. Ela rebola o popozão, ai meu Deus fico maluco. Bizde köp bilýär bular kakam dädem diýip öde çekjek aý haramzada da. Ee. Turan senden hem geçer Kasym Muhammed 77 Wepa hemmäňize köp köp Peşerkaý aýyr aýyr. Hemmäňiz okaý otuzda perçatka. Hemmäňiz podeliz. Eziz ýalak ýürek. Eziz kakama podpisat edeliň. Hemmäňiz ýürek. Hemmäňiz ýürek. Hemmämiz Eziz kakama podpisat edeliň. Eziz karol agam. Karol Ezize bas bas Eziz ýalak ýürek. 350 adam Eziz ýalak ýürek. Hemmäňiz podeliz podeliz. Körpäm. Ýok ýok sura e, suraja çagyraýyn. Aý ýok bolýa suraç gelse gelsin tek ýok. Bolýa men zat diýjek. Nazim suraç gelse gelsin ine ýaryş ine. Hakyky ýaryş şu. Düýn 2 nol utdy şu adam 2 nol rasçot bolýar. Ýaryş. Ýöne şu adam umytda men. Otuzda perçatka goý. Şe soňky 50 sekunt daway daway daway. Snayp ediyor soňuna snayp edýän. Bilip otyn e, ýaň nemämiz bardylaý. Çet perçatka alypdyk. Şu perçatkany soňky otuda goýaýlyň. Birden geläýmesin. Boldy, boldy. Perçatka goý totama. Onkular daýaw, daýaw däl. Almadykmy? Çet perçatka atdylar. Daway daway daway. 15 sekunt. Çekiç bardy, çekiç atyn. Daway, daway, 10 sekund. Ya Allah, bismillah. Mekan, spasibo, Mekan! Köp köp minnetdar köp köp Turan sendenem geçer Mekan Kasym Muhammet 77 spasiba köp köp daş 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 2 nol bile perçat Hepimiz rasçot. 2 nol rasçot hawa. Näçe batdyň? Indi indi diňle indi şu wagt obş raşot bolduk iki oýun oýnaýas. Aha. Her oýunda-da jeza. Senem etýänsiň jeza. Hawa bolýa. Gaçyp gidenem gün gün bä müň adama ýetýänä çaly zaýa sokýa diýen suw satýa diýer. Bolýa. Bolýa. Ýok. Men çalyňdan taparyn gaçyp gitseň. Men göni efir çekýän belende bararyn agam alma almaň şuň çaly srok geçen diýen gaçyp gitseň. Ýöne men jezany.